Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 19 fevral hepdeniň duşumy güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, biz açyk ýa-ni efirimizi giç çykarýar we ýetişemde ýaman maglumatlar köp, onsoň ony özgeçdirip, seredişdirip, seljerep, onsoň goýmaly bolýar. Ine şu küçükşüniň temasy döwlet güýji ugrundaky görüşde kim ýeňer? Arkadagy serdarmy ýa-da ýygynlar. Ine şu tema başlamaka Türkmenistanyň gelen habarlary gysgaçyk tertip geçelim. Ine birinji bilen men size Türkmenistanyna şu ýaly video okujak bolýan ýük maşinalaryň gumruk postlarynaky nowatlaryny. Ine şu nowatlar näme çyp edilýär? Şu postlarda gumruk postlarynaky adamlar, ýa-ni işleýän adamlar para almak üçin ýürüýte ýa-ni nowatlar döredýär. Gyssanman kim pul bermän taýýar bolsa, şoňky çaltyrak geçirýär, bolmasa ýa-ni nowatlar çekýär, ýürüýtürler. Gelin bir näçe video seredelim, hormatly vatandaşlar. Ya bir minut. Mesela şurada pardon. Sevdiğimiz işi yapıyoruz. Biz bu işe gönül verdik. Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz. Allah'ım olmayan, hayal eden herkese nasip etsin. Allah'ım Yine artık gumruk kodunlar, yani gumruk postunlar şu ýaly maşinler bu İran köp maşinler diňe öňüne koýýar. Şu an nowatlar bar. Türkmenistan çykmak üçin ýa-ni kyn mesele. Ine ikinji video seredelim. Bir minut. Oğlanlar ha Allah kuvvet versin diluji dilujinyň oçurşy görmenine hodron 10 kilometrlik gorkatja şol 10 kilometr şu taýdy şundan şeýlerim gidýän 10 kilometr oçur başlaýdy ýene yani 10 kilometr şu oçur şu maşynlar geçdiň häzir Korolak o medilo sugo me kimmele. Allah kuvvet versin 10 kilometrlikte dursun ha. En ahirki maşina menim var, menden sonra bir kısar arkadaş geldi ha. Antagaman geçerin oğlanlar. Ine hormatly vatandaşlar, şu ýaly nowatlar bar. Şu nowatlar ýa-ni iskusnýada el bilen gurmaly nowatlar. Bir adam para almak üçin ýa-ni ýürüýte postlaryň nowatlaryny ýa-ni uzalýar. Muňa Türkmenistanyň hökümeti seredip çäre çykarmasa şu zatlar granitsalarda köp bolar. Gelin Türkmenistan gelen başga habarlar seredelim. Ine Türkmenistanyň gar ýagdy. Men size bir kısa video okudum. Şol esasanan Daşoz, Balkan vilayetlerine katı yaptır ve has soğuk. Şunun Daşoz vilayetine könülmüştü -27 grad soğuk oldu. Daşoz ve Kazakistan sergediğinin tüvürümünde yani şol ulu temperaturlu yani -27 grad temperaturlu hava yani boldu. Şu yerde katı soğuk. Hükümetten katı kısınç ýagdaýda kömekler berip şöýdäki ýaşaýan adamlara. Gelin men size bir tane video okuyayım. Bir minut.
Yine yeni bir video var. Yankı koyunu konuştu. Aydan çağday soğuktan yankı adamlar ne özünü korunacağını bilen oklar. Bunu söyleyeyim. Yine vatandaşlar şuraya bet bakçılık bolunu hükman gatı çat ýagdaýda tiz kömegini etmeli. Serdar Berdimuhammedow hökümeti şunu kömek eder diýip umyt edýär ýa dünýäli öňküsüň gar ýak başlady dün hasowuk şun hasowuk gardan meter ýa ýerler bilen sowuk 27 gradus. Bizim öýlerimiz bizim ýanky gyzgynlyk sistemamyz bu zatlara gözüňde tutmady. Şoň üçin adamlar közenýär gatçylyk kömek gerek. Indiki bir video görecek bolýan sizin bilişikler men her gerek ýollar boýunça video görkezýän ýa köp videolar gelýär Türkmenistandan. Bizim ýanky watançylarymyzam köp videolar TikTok'tan atyp berýär, tap berýär, görkezýär. Ine size hemişe görkezýär Türkmenistanyň ýollarynyň ýagdaýy. Özüne milli lider diýilýän Kerzap Gurbanuly şunu görmeli, şu videony. Yine bizim Türkmenistanymyz şuraya özünü bizim pullarımıza arkadaş şäherlerini salıp akıllı musurkular gurup gören adam yine şu yola şu video seyredip hakikaten halkın yollarını, halkın ulunyan yollarını oňup bermeli. Gelin şu video seyredelim. Bir minut, ben şu videoya goýaýyn. Yollar, Türkmenistan yollar şu. Bu yolun büyük bolunu. Lipyoşka üstünde ya. Elbette avaylar olur. Elbette yankı elbette adamın ýagdaýlary şu yola bağlı. Sebebi argatnaşykda bu. Yine Gurbanuly Berdimuhammedow şu ýolları seyredip öz arkadaş şäherinde wagtlaýynça durup ýollary oňurum kadyp pikir edýär. Serdar Berdimuhammedow Gurbanuly seyretmeliler. Türkmenistanyň hojalygyny, ýollaryny, ýa-ni kommunikasiýalaryny, logistikasyny galdyrmaly. Başgalar ýok, döwlet ösçek bolsa şu zatlar galdyrmaly. Hormatly vatandaşlar, gelin biz öz çykyşlarymyza dowam edelim. Başga videolary we habarlara seyredip geçelim. Yine Türkmenistan'da Levap vilayetinde köprü barada men öňkedikler gurmet etdim. Inni şoň video tam geldi. Gurbanuly Berdimuhammedow arkada milli lider, halk maslahatynyň ýol boşdy. Arkadaky zamanynda burur ýaly ýollar, köprüler bolmalylar. Inni bizim pulumyza öz arkadaş şäherini gurmany wagtlaýynça besedin. Inni Türkmenistanyň köprülerini oňraýynda başga aç galmady. Şu ýaly ekrandan Fransadan Türkmen vatandaşy ýüzlenmese başga alajam ýok. Bir tarapdan ýa-ni Hatap Daýhan birleşigi we başga tarapdan Mukri Daýhan birleşiginiň arasyna köprü, halkyň arasyna Pantom köprüsi diýilýän at goýulan ýa-da başgaça Lewap Garametniyat köprüsi. Gelin şu videoyu seyredelim. Evet, görkezýän vatandaşlar. Mosirdim tolkun bolana, yerler bolana, ýa suw joşgyna maşinalaram, adamlaram alyp gidýär. Ýylla 4-5 adam minimum öli ýaşaýardy. Ine arkada şäherini gurmatyk bolsa, goja owazy wady, orada ölýän adam ýokdy. Ine şu ýaly gaty ýerul halka gerek sosial tarapdan
Gatı zerul köprüleri oňurman arkada şähere 3,5 milyar pul toýýar. Şoň gatı ise bir 20 milyon dolar geçeken. Ýöne şu gurulan köprü yine de 50-100 ýyl bolup biler. Adamlar hyzmat etdiler. Ine şu ýalda turmaly birinji bilen. Gurbanly Berdimuhammedow bizim pullarymyzy ýa-ni şäherler goýýar. Öz pulunu öz ýurtuna çykaryp guranok. Ine bizim pullarymyzy näde dogry halatda, näde dogry zatlara harj edip, o ýerden 45% pul galdyrýar. Biznes. Ülkenin fantomun üstü suwly. Demek suw joşýar. Häzir ýa-ni derya hat tolkunlu der, ýöneki ýagdaýda akýar. Ülkenin. Ine Amderya men çağılık vakti Amderya'da yüdük gördüm. Yani Çerjon gatlarına Amderya böküp yüdük gördüm. Kiç kanallar var yani Apinsit yani. O ýerde suw düşýär ki ene şu Amderya kanala yani 3 metr bök yan 100 ýanda del uçykyan ýa. Sen suw alkysy bir däl suw diýilýär. Akysy 100 şu adam çykyp bolmaýar. Şu ýaly gaty hukukly ýagdaý şu fantom köprüsini gatçalt ýagdaýda hükümet hemme dağını yani berkidip şunu umurmalı. Başar açıyor. Inni başka tehditleri Türkmenistan'ın yönetim tehditleri yine şuun Türkmenistan'la Daşı İşler Ministerlikte ministerliklerin bölümlerinin cemiyet kurumalarının ve Birleşen Milletler kurumasının kuruş bölümlerinin vekillerinin arasında resmi alara gol çekildi ve şol gol çekmek dabarası geçti. Gelin şunu men Neytralny Türkmenistan gazetyna size görkezeyim. Özüňizem görülersiniz bir minut. Gaty wajyp syýasy ýa-ni hadise bolup geçdi. Gelin şoňa seyredelim. Ine şoňa seyretmäkkä hormatly watandaşlar, men size Türkmenistandaky temperaturany görkezeyim. Ofisial ýagdaýda ine bir minut. Ofisial ýagdaýda ine Balkanawatda -5. Ine Aşgabatda -3. Daşowda ýa-ni görkezişim ýaly minus könülüşde -20, Daşowda -10 bolay. Ine hormatly watandaşlar, ünköp seyredelim. Şol ýa-ni aýdan materialym boýunça ine seyredim. Bir minut. Bir minut. Yine şöyle diýär, özem şuňky bolar. Neytralny Türkmenistan, şuňky çıkış. Сегодня МИД Туркменистана состоялась церемония, в МИДе Туркменистана состоялась церемония оборот. Сегодня в МИДе Туркменистана состоялась церемония подписания документов между министерством, ведомствами, общественными организациями Туркменистана и правительственными структурными подразделениями Организации Объединенных Наций Туркменистана, ПРООН, КНФП, ЮНИСЕФ, в частности, подписаны. Неями документов Волчекректор. Рабочий план Государственного комитета Туркменистана по телевидению и радиовещанию, кинематографии, Союз женщин Туркменистана,
представительства ЮНИСЕФ в Туркменистане на 2024 год в области реализации программы детского фонда. Men diýjek bolýan şu gün Daşary işler ministrligi, bilim ministrligi, ýa-ni ministr kultury, içeri işler ministri, baş prokuratura şol uwanyň gurumalary bilen bir topar şertnamalar başdy. Inni uwanyň gurumasy Türkmenistanyň monitoring etmäne, ýagny barlamana hak var. Inni Türkmenistan Rossiýadan öwrülüp Ýewropa, Amerika tarapa ýa-ni ýüzüni berip başlady. Mo gurwanyň gaty garşydy. Hiç ettiren nokta. Ýöne Serdar Berdimuhamedowyň inisiatiwasy boýunça şu ýa-ni özgörşükler, şu Türkmenistanyň ötüşü. Diýmek adam haklaryny gorumakda inni halkary gurumalaryň kömek ederdi. Adam haklaryny üstürmekde, döwlet guruluşyny üstürmekde, demokratiýany ýagny adam gymmatlyklaryny Türkmenistana ornaşdyrmakda ine şu ýaly gurumalar kömek eder. Şunu hükman görün, Türkmenistan neytral Türkmenistan gazetini ýa-da beýleki gazetlerde siz görüp bilerdiňiz. Ine men bilemok şunu Türkmenistanyň watan programasyna berýärlermi, bermeýärlermi? Ine şu ýaly siz okap bilersiňiz. Hormatly watandaşlar, ine şu hadisa Türkmen halkyna gaty wajyp, sebäbi biz ine her wagt aýdýas adam haklary, Türkmenistanyň kanuny gorap bolmak, ýa-ni konstitusiýadaky bizim haklarymyzy gorap bolmak, konstitusiýon haklarymyzy, Türkmenistanda jemgyýet edaralary ýok. Türkmenistanda ýa-ni hökümetiň esas hukuk goran gurumalary, MHM, polis, ýa-ni baş prokuratura, kadyetler Türkmenistanyň gurwanynyň elindäki mafiya, ýa-ni kezzap strukturasyna öwrüli. Adamlara basýan struktura öwrüli. Ine şu ýaly gurumlar gelip şu barlap olar ýa-ni görkezme däle ýa-ni rekomendasiýa berip, konsultasiýa berip adyjy kanunlaşdyryldy. Şu ýerdäki işler kezzaplar oho inni onan berde biz barlap bilýär diýip açyk saklar. Serdar Berdimuhamedowyň şansy var Türkmenistany gözelligi, üsmükligi akitmäne. Şol gatow inisiatiwa Serdar Berdimuhamedow biz bellenek geçmeli. Men öňüm diýerdim, hökümet egerde dogry ýardym etse biz hökman bellemeli, ýöne kezzapçylyk etse biz onam aýtmaly. Ine şu ýerdym, gaty dogry ýerdym, Rossiýanyň geopolitika oýunjagyndan Ýewropa tarap öwrülýär-de, Ýewropanyň oýunjagy, Amerikanyň oýunjagy bolmaýar-da, şurardan tejribe alyp Türkmenistany üstürmekde ine dogry ýol. Biz ahir Ýewropa we Amerika ýüzlenmesek, bizim neutraliteýetimizi Rossiýa gormaz. Bizim neutraliteýetimizi diňe Amerika, Ýewropa gorar. Ol Budapeşt memorandumy gol çekdi Amerika we Ýewropanyň käbir döwletleri Rossiýa bilen gördüňizde Ukraina Rossiýa çözdi. Kim şonu gorady? Budapeşt memorandumy ýa-ni Amerika bilen Ýewropanyň käbir ýurtlar gol çekdi. Şo ýerde öň Sowet Soýuzy dağandan 90-njy ýylda Ukrainada ýaderny yara wady, ýa-ni ýader bilen ulanýan, toplanýan yarak wady. Şol toplayan yara Ukraina şonu Rossiýa geçirdi, Rossiýada soň şonu ýok etdi. Bir topar döwletler, ýaderin döwletleri dünýäde peseltmek üçin şu ýaly muhaş etdiler, Budapeşt memorandum çekdiler we şo Budapeşt memorandum diýmek ýa-ni ılalaşyk, Budapeşt ılalaşyk gol çekip Ukrainanyň ýaderini ýa-ni yaraglaryny aýryp ona garanti berdiler. Egerde bir ýerden çözse biz arkaňyzda dur, biz goşulyp seni gorar Ukrainanyň diýip gol çekdiler. Ünsüň Rossiýa gol çekdi. Angliýa, ýalňyşmasam Fransa, Germaniýa däl we Amerika. Kim häzir gorýar? Ýewropa, Angliýa, Amerika. Rossiýa şu memorandumy gol çeken adam üstüne çözdi. Yani şu ýaly gynatak, şu ýaly hatda bolýar. Şoň üçin Ukraina arkasyna Amerika dur, soňra çel Ýewropa dur, sebäbi olar şertnama gol çekdiler. Şol şonu etmese olaryň gollary, olaryň sözleri dünýäde ýöremeýär. Häzir Rossiýanyň ne goly, ne sözü, ne Putiniň aýdanlary dünýäde ýörýär. Putin izgoý boldy. Izgoý diýmek hiç kim şunu bilen elleşmeýär, hiç kim şunu bilen siýasat etmeýär, sebäbi diňe Eritreýa ýaly
İraqalıq diktator döwletler, dünyada iň erwet İran, Talibanlar, Eritrea. Şu döwlet Demokrat Koreya. Şu döwlet bilen aragatnaşyk edämese başga aragatnaşyk ýok. Ine şul izgoý döwlet bolanda sen bilen diňe şu ýaly iň erkenç diktator döwletler ýa-ni aragatnaşyk girýär. Ine şu ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Türkmenistanyna gaty begenýär. Biz sebäbi bizim maksadymız Türkmenistany we Türkmen halkyny östürmek. Şöyle kezzap bolsa, egerde başdan kezzap bolsa, Türkmenistan katastrofa eltýän bolsa, onu gyrak açmaly. Biz Berdimuhammedowyň maşgalatyna hiç il garşylamady ýok. Egerde Gülýaly Türkmenistan galdyrmana maşgala bolup işleteler, biz olar öwürsün. Ýöne gynansak da yegenleri, gyýdoganlary talap dur, gurbanyly bolsa, ýa mafiozny karol ýaly mo getirip berýärler, paralary, pullary hel edip, ýa aýdym aýdyp, kepçek aýdan itler, piçikler, sıçanlar bilen aýlanıp berýär. Ine şu ýalda biz öz togumynyň milli lideri arkada lakamly Kezzap Gurban Berdimuhammedowyň oğujulukda pullar oglamak biznesiň täze skematyny açdyk. Şoň üstüne açdyk. Men size düşünüreyim. Ine hormatly watandaşlar, biz häzir size Gurbanyň oğujuluk biznesini gurnap beren we bili kezzapçylyk ideýan şägirdini görkezýäris. Onuň ady Yazmaradow Annagelli Orazberdiýewич. Men size şoň suratyny görkezýän. Häzir bir minut siz tanak koyun kimdigini. Erteki gün ine şu adam Annagelli Yazmaradow, Annagelli Orazberdiýewich Yazmaradow. Ine men şu ykbalyny okap berin, näçip şu ykbaly, ýa-ni şu ýa-ni kariyer tarihi Gurbanyň bagly. Şoň üçin şäherde bolýar. Şul biznes skemany gurup beren awtory, ýagny zakazçyga Gurban Berdimuhammedow şonu awtory ine şu Yazgelli, pardon, Yazmaradow Annagelli. Ine dedim, hormatly watandaşlar. Şu adam ine Zähmet Babaýjan etrapda Ahal welaýatyna dogulýar. 88-nji ýylda Türkmen Selhoz Institutuny torýar. Ýa-ni irrigasiýa bölüminde. Öz işini 82-nji ýylda Tejenne spesialist bolup başlaýar, Upravlение по производству технического снабжения объединения Карагум комплекс. Karagum kompleksde ýa-ni spesialist bolup işläp başlaýar. Soň ýa-ni 88-89-njy ýyllarda injener hidrotexnik bolýar. Osoň suw baradaky ekspluatasiýada işleýär, Upravlение irrigaционных систем Tejjenskoy etrapda Tejenne. Soň 2005-de şul ýa-ni rukovodитель передвижной 23-nji mexanizmanyň kolonnaň ahyl ogurluşykda Tejenne şoň ýol boşluk bolup işleýär. Ine şondan soň gyzykly wakalar başlaýar. 2005-nji 2007-nji ýylar aralykda awadan guruluşyk önümleriň ýa-ni ýol boşluk bolup işleýär. 8 martdan ýa-ni martdan 2007-den 2008-ge çeli suw hojalygynyň birinji orunmasary bolup işleýär. 2008-den 2012-ge çeli ýa-ni iýun aýynyň 2012-nji ýylyň 8-nji ýylyň iýun aýyndan başlap 2012-nji ýyla çeli suw hojalyk ministri bolup işleýär. Şulardan 12-nji ýylda prezident ýa-ni prezidentliğe dalaşgar bolýar. Ine şu ýerde başlaýar şu ýa-ni şäherdi Gurban bilen. Sebäbi 2008-de Gurban şunu ministr edip belýär. Suw hojalyk ministri şondan ýuwaş-ýuwaşdan Gurban'a ýakynlaşýar, şu Tejenne ýaşuly Kezzaba. Ine şol 12-nji ýylda bul Gurban her wagt prezidentliğe dalaşgar edenne çağıryp gürleşip sen dalaşgar bolýan. Serhap bul utaýmagyn birden halk uyuşup tanat etberse derw atkad edip ýa-ni nemedýän bolmasa ertede çel ýaşamagyň diýip ýa-ni duýdurýar. Bunun boyun alýar, problemi ýok. Akyn bola ýaşly. Men sen kreslany ýa-ni sen alaryýaly hemme adam getirip berjek diýip ýa-ni men dalaşgarym bolan gürlerdim. Şol ýerde 12-nji ýylyň dalaşgarlar ünsüren. Dalaşgarlyk ýa-ni iş netme gaýtyp dalaşgarlyk ýa-ni
propagandasında gurbanyny öwüp gurbanyla ses berin diýip aýdýarlar. Ensverin. Diýmek, bu gurbanyň ştabynyň klon dalaşýarlary. Başgaça diýip bolanok. Şoň üçin bizde saýlaw ýok. Bizde ýanky saýlaw kartinkasy bar, saýlaw ýok. Indi şo ýerde 1,7%, 0,7% ses aldy. Gurbanydan soň ikinji ýerde. Indi 12-nji ýylda 15-nji ýylda çelli muny Gurbanoğlu sağ bolsun hökmüne zampret kabine edip goýar. Ýanky vice-premier edip goýar, kabinet ministriniň ornmasary, kabinet ministriniň başlygy prezident Gurbanoğlu şoň ornmasary edip goýar we ýanky agropромышленный kompleks diýär, ýanky ow hojalygyň kompleksine ýol başçylyk edip şonu ýanky vice-premier hökmüne barlap üstürmek. Şu wagtdan Международный fond we halkara fondy Aral deňizi, Aral regiony halas etmek diýip Türkmenistanyň wekili bolýar. Ünsverin. 18-den 18-nji ýyla çelli Ahal welaýatynyň hekimi bolýar. Ine şul 12-nji ýyl bilen 15-nji ýyl aralykda näme diýär şul adam? Şul adam ýörüýte daýhan birleşiklerine salyk doýdurýar. 7%. Ondan onu 9 eltiye, ondan 12 eltiye. 15-nji ýylda. Şo salyk näme ol? Daýhan birleşiklerine o hojalyk üstürmek üçin salyk doýulýar. Ünsverin. Salgıtlar ýörüýte ýygnalýar, bolýar diýeli, ýanky 12%, 7% onu hasaplap aýdamasan, ekspert bolup aýdamasan, häzir oň üstüne dawa etmeli. Ýöne näme skema açýarlar? Bu vice-premier, Gurbanoğlu'nun vice-premieri. Gurbanoğlu bilen ýanky dalaşýar bolan. Hem meselelerin Gurbanoğlu'na beren Gurbanoğlu'nun utun. Derre utundan soň dalaşýar bolan opozisiýa bolýar da ýanky prezidenti. Ýöne şoňa seyretmän Gurbanoğlu muny öz ornmasary bilen belliýär. Ornmasary edip belliýär. Nüferim, şu bir skema tapýar. Skemat näme? 12% çelli ýanky daýhan birleşikleriniň pullary ýygnaýar. Ona ýörüýte bir fond atýar. O ýerden hem Merkez Bankynyň üstünden bu konvertasiýa 3 ýardan edýär-de, ýanky traktor, enjamlar, ofisler, stollar, stullar, ýanky her hili o hojalyga gerek enjamlary satyn aldım diýip eltýär welaýatlara, hekimleriň üstünden daýhan birleşikler tawşyýar. Käwagt tawşygyny hekimler gol çekýär, allyk diýip ýyzam ýok. Indi şo ýerde bular 45%-da bolan para alýarlar, ýanky konvertasiýany ofisial kursdan edýärler. Firmalar geçirýärler, o ýerden 45% alýar. O gelýän nemeler hem 3 ýardan geçirýärler. Şonda da ardan bolýar da, on tapawdy. Fikir etse de aradan tapawdy. Şonu ýa 45% alanda 4 etse tapawdy bolýar. Şonda da gymmat bolmaýar. Bazar narhyndan 4 etse pes. Şoň üçin ine şol ul bakadan ýanky 45%-nyň pulunu oğurlap firmanyň üstünden şonu welaýatlary etraplara daýhan birleşiklere berýär harytlary. Ine täze o hojalyk biznes skemasy Gurbanoğlu. Awtory kim? Awtory Yazgeldiýew, Yazmuradov, Anna geldi, Orazberdiýewiç, vice-premier. Onun zakazçygy kim ve garanty kim şu skema işlerýäli? Gurbanoğlu Berdimuhammedow. O wagtlary öňkü prezident. Onun ornmasary, kabinet ministriniň ornmasary skemany açyp düzüp, şoň getirip berýär, bol basýar, getirip pullar diýär, firmanyň üstüne aýlýar. Gurbanoğlu'nun esasy biznesi ya bir daha satın alıp şoň 45%-na oğurlamak ya da obyekt kurup şoň kontraktları berip ýanky o ýerden bir 30-45% oğurlamak. Ya da bir bilen duşup o ýerden 30% ýanky pul almak. Ine bu biznesi. Bir ýerde pul borýan bolsa, ine şu kezap bar. Adam Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Ine şu adam unutmaýan 15-nji ýylda ýanky o hojalyk kompleksiň vice-premier hökmüne gözükçilik edýär ve ondan soň Ahal welaýatynyň hekimi bolýar. 18-nji ýylda gidýär-de Beherden etrap Ahal welaýatynyň Beherden etrapyny işleýär. Soň ýene de şunu Gurbanoğlu ýanky biznes ýatyp başlaýar, Gurbanoğlu ýene çagyrýar. Gel ýene biznesni düzeltmeseň, ol oňran oklan olar sen ýaly, sen awtor, sen güýçli diýip ýene ýygyna çagyrýar. Ýene de bul gelip 18-nji ýylda
hem sul hocalyk hem o hocalyk ministri bolýar. İki ýanky pudu birleşdirýär. Ýa o ýerde de enjam almaly, bu ýerde de enjam almaly. Biznes iki esse östürýär. Yani şunu post veriyor, VDP veriyor, bulum iki sürüyor. Ondan 19. yılda vaxtlayınca bunu ayrıya kurban oluyor. Yani getirilen pullarını az görüyor ya, az uğurluyor diye mi? Ayrıya. Ondan 22. yılda bunu özüne sovetnik edip alıyor. Yani o hocalık boyunca yani sovetnik olanlar yani maslahat verici. Ünförüm. Bunu bir getiriyor, biznes ettiriyor, sonra yeni ayrıya, başka bir yerine oya köprek alacak ol. O zaman yeni ayrıya, yine de şunu sovetini edip görüp, şol biznes schemanı yürüyor. Yine son yine de bunu 22. yıldan, ünförüm, 23. yıla çelli, yine de kabinin ormanları edip getiriyor da, bar şu yerlerde biznes kovuyoruzun, bizim yani o hocak ve su hocak biznesini kovuyoruzun, da yani Dahan birleşikler pul altını daha desin, pul tölesin sen şu salgıtlar konvertasiya edip daşına çıkarda uğurla deyip. Serdarın arkasına gizlin ediyen biznesi. Ne yapacak 22. yılda getiriyor? Yani Serdar geldi, inni bir şu biznesi tiyade bir afterını getirip pul oğlu devam etmeden köyünler bilen onu. Köyünlerin yani limit, göllerin önünde limitler var. Bunu getirip koya öz hem kömekçi maslahatçı ve yani şunu getirip neme koya. Vice premier yine de pul devam ediyor. Yine şuraya 23. yılda şu aynı yaş bir neme vardı. Sağlığı boyunca men bunu koyveriyen dip koyveriyen. Ünförün o hocukta katastrofa. Buğday planlar doğulan o pripiska, pahtada pripiska, buğdayda pripiska, su problemadı, hovuzlar, zeykeşler, kanallar, şu yatışı hiç saat edilen o. Bunu yönü yine koyuyor değil mi öz biznes yöldürü yani? 23. yılda bunu yani işten ayrıya iyunla ay yaran okuyup basmalı adamı yani şunu hakikaten basmalı ve ne açı bütçetin verilen pulları o hoculuğu üstürmek için verilen pulları yani o hovuzları, kanalları atlama, zeykeşleri atlama, köprüleri onurman yani ekrançılık yerleri kovuluşturman, özleştirmen, traktör, kombaynların yani encamlarını alman, gayti pullarını uğurla yatırıya o hoculuğu. Yine inanmarsanlar o hoculukta yani Amerikanski dinde traktörlerin encamlarını traktoristin öz satın alıyor. Kevr encamları geliyor. Kalanı özler, öz pulunu alıyor. Skladlara gelse de skladlardan satın alıyormuş onu. Pul verip. Şunun için şu zatlar yani pul verip alınıyor. Traktoristler pul verip alıyor. O remont ediyenlerin pul verip alıyor. Öz pulunu koyup o zaman traktoristlerin üstüyle Dayhan birleşikten, dayhanlardan şu pulları iyi alıyor. Şunun için dayhanlar için yani hem de kımmat oldu. Hem de uğurluk korrupsiya. Yine şunu Serdar Berdimuhamedov ünfermeli. Biz de köyüne Kurban Berdimuhamedov'un o hocalık uğurluk siyamatını açtık. Prokuraturuna iyi verdiğimiz yine biz yoğunu koyduk. Daş edip hem afterlarını getiriyor. Kim ne etti? Yine şuraya Kurban Berdimuhamedov'un esas biznesin maksadı dayhan birleşiklerden 12% pulu yığınamak, onu 3,5'dan konvertasiya etmek ve firmanın üstüyle bahalar kaldırıp 45% pulu uğurlamak. Yine de şu yani kımmat bahadan 2-3 kalan dolar bahadan kurallar gelene yine konvertasiya 3,5'dan edip koysam onun bahası yani 30% 40% kaldı oluyor. Şunun için bildiren o. Şu konvertasiyanın tapavuduna şu daşından dağıt alya kımmat 3 etse 4 etse kâvak 5 etse kımmat alyalı getirip manatta 3,5'dan konvertasiya ediyorlar kımmat da mutlu da. Şu yani kezzapçılığı yolu oyun yaz geldiği. Şimdi bu skema 2010 yıldan beri devam edip geliyor. Kezzap schemanı kurun ve onun aftarı o hocalık gözükçülük eden önkü vice-premier Kurbanlı'nın orunmasarı anına geldi yazmaladır. Kezzap schemanının Zakaçkı önkü Türkmenistan prezidenti Haydar Ötoğlu'nun milli lideri
yani halk maslahatynyň ýolbaşçy, arkada lakamly bir kezzap öňkü prezident, öňkü kabinet ministriniň ýolbaşçy, premier ministr Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly watandaşlar, men indiki material size berjek bolýan gaty gülkünç ýa-ni biz material aldyk, häzir men size görkezýän. Gurbangulyň dostlary halis bespedyerler geçtiler. Men size görkezýän. Yani şu adama ünsverin, şunu ayırdılar. Bir topar tuğutnama var, şu Yazgerli fonçu. Anıgerli Yazmuradı fonçu, pardon. Yine şunu adama ünsverip serdim. Şunu, o familiyası Durduliyev. Şu Aşgabat hekiminin yoluştu. Bir topar yani gurmaçoklu işlerde işler, Gurbangulyň daverini adamı. Bunu bir kezzap. Gurbanguly pul oğulýar. Şu adam Durduliyev Şamyň ýa-ni Şamy bilen garyndaş. Ýa-ni Recep Nazarowyň dinastiýasynyň ýa-ni bir gynanly garyndaşyň ýa-ni oğly Şamy tarapynyň bir gynanly gaýyn tarap bolýar da, bu da tarap bolýar. Näme ine şol şäher hekimi Durduliyev Gurbangulyny men Serdardan gowy Serdaryň ýygnagyna gatnaşjak geldi. Men ony ideal ýigrenýän. Serdaryň kakasy mundan gowy, kakasy gowy işler edýär. Maňa zat diýip bilmez Serdar sebäbi men Gurbangulyň ýygyny Şamynyň garyndaşy. Men Gurbangulyga hyzmat edýärin. Men diňe Gurbanguly bir zat diýse etjek, men ideal ýigrenýän Serdary şuň aýdandan etjekkä ýygnagyna barjakka diýip açylaýar. Ine şu ýaly Serdaryň awraýyny açyrýar. Näme şu zatlar edýär? Sebäbi arkadynda Gurbanguly. Gurbanguly özü muň ýüzüne seredip gülýär. Ay oğlum zat başa tormuz. Aýyrjakla tiz wagtyn arkyň bol, ýene öňkü işli şartdy. Ine şu ýaly öz kakasy öz oğlunyň başyny aşağı gyrdyr. Kakas getirip prezident edip koýýarmy? Şoňa ýa-ni üstürip kömek edip düşünmeýän ýerlerini düşündirmekden geçen şoňa ýa-ni agyr işleriň bir tarapyny çekip kömek edilmenden geçen daşar ýurtlara gidip şoň awranyk o ýerde de görülýär. Ine Gazakstanyna, Tajikstanyna, Kyrgyzstanyna şahyatlar bar. Jaňa diýýärler, o näme sandyk, o diýen zatlar. Oğlum doğru yıktı diye. Awranyk. Buraya bolmaz sebäbi sen egerde Serdar Berdimuhammedow tormuz bolsa da o Türkmenistan prezidenti. Sen halk maslahatyny ýolbaşçy bolsaň, hormat toýmaly prezidentine. Kim bolsa da. Sen şol bir komandanyň o biz onu Serdary tanqid edýär, ýa-ni käwagt tanqid sözlerini aýdýar. Biz ýürüýär Serdary işletmek üçin, urukturmak üçin, Türkmenistany östürmek üçin we Türkmen halkyna ýa-ni kömekler gelmek üçin. Ýöne siz şoň toporundan, siz şonu getirip koýdyňyz, siziň oğluňyz dämi? Ya ol Bikanyň oğluňyzmy, ya siziň oğluňyz dämi? Östürmeli ony. Şu ýaly düşünüksiz şu Gurbanguly kezzap we psikitadan kelleti giden diýen adamlar ine edýän işleri. Ne şu Durduliyev diýen bir kezzap diňe Gurbanguly gulaşsak Serdar men ideal ýigrenýän diýip hemmede gurlap. Hormatly watandaşlar. Başga bir maglumat geldi. Şamy Hacı Murat Balkandan ve Marin gaz ocaklarından gazı Afganistan'a satýar. Şonu ýarty pulunu Türkmenistan'a getirip hökümete geçirýär manadyň üstüne. Ýene de şu bular ýa-ni manadyň tapawudyna 3,5-dan 20 çelli şu tapawutda oynarlar. Ýa-ni gelip ýartyna alýar. Ýartyny ýa-ni 3,5-dan geçirip hökümet tapşyrýar. Bazar bakadan aldım diýip. Onuň ýartyna triye, kokain zat, narkotik alıp gelýär. Anadan Afganistandan. On gelýän maşinany barlayan ýok. On çykýan maşinany barlayan ýok. Şondan gelýän triyekleri ünsverin. Bayramalyň türmesinde we Liwanyň şagyl türmesindäki esasy dealer narkotikler pastavka edip şöýden pullar çekýän Şamy
Ine şu ýaly biznes edýär. İki biznesi birden urýar. Gazam satýar. Konvertasyada da urýar. Ve narkotik getirip üçüncü gerekten ayrı yapılır. Benim ona süper biznesmen ya. Eni terdarmın kelletine art başladı oy. Pul gelmedin deyip yani şu biznesam durdup yani Türkmen hükümetinin ağırlığa salacak olup onun bir bahana davetine gidip yani bunu şugullap bir bahana şunu işten ayırar yani. Düşman daştan öldürmeliler. Siyerdar Gurban Uliç düşman yanımızdan öldü. Türkmenistan tanap gören Bihep ve Güdük hiç tadı düşünmeyen kanunları diplep üstünü tant edip gören Şamlı bilen Hacamat'ın dine. Şondan başlam. Özleşikleri. Ine şunu anlattı bolya şol bayramallak laytada oturyan ministerler oturyan yankı grup adamlara servis edýär narkotik satýarlar. Elbetde bunun içinde yankı vilayetinin prokuroru var, bunun içinde elbetde türmen başlygy var, leva neme bayramalıyım, şagalıym. Ine prokuratura bağlanacak bolsaňyz derrüw tapýan şu skema. Onu yankı ulu aklym gerek. Biz size uğurlar berýär, bir gadara iyi verin, barlan, derrüw şoň yankı nimelerini taparsaňyz. Netijeni özüňiz çykarın. Şu ýaly Türkmenistany ardatylmasak bolmaýar. Serdar Berdimuhammedow Gurbanuw Astafka urutjak bolýar. Bir de maglumatlar geldi. Yegenleriň gepine gidip täze saýlawlara geçirip öz prezident boljak bolýar. Ýöne Şammiň we Hajymuradyň öz planlary bar. Şunu gurdu. Hajymurad onun prezidentine dağılacak. Serdar Astafka urudularına, bunu bir daşörde bir vekil edip urudular. O onu oturýar ya, yeni bir yerde oturýar. Gatı daş yerde. Täze dalaşýarlyk bar, şöyle Hajymurad bar, prezident bar. Hajymurad utulun kişi bolup ikinji ýer alar. Ýöne bir kilo galman, şu Hajymurad bilen Şammy şu Gurbanuwyň işini görýärler. Ya aw bererler, ya da Astafka bererler, ya da ýaraňyk arkyny diýjegem biz özüne dertip ona Astafka urup täze geçirip täze Nazar Recep'in täze Recep'in dinastiýasyna başladı. Bu bolsa 3-nji Gosperivarot diýilýär. Birinji Niyaz Fetti, ikinci Gurbanuw onu öldürüp etdi. Üçüncüden ine Şammy bilen Hajymurad idi. Şoň üçin Serdar gassir tap bolmaly. Ine biz material berýär. Özüňiz derňiň barlan, özüňiz sevin. Saglyk we jan saglyk we sizin hoklugyňyz sizin elinizde. Elinizde häzir ýanky höküm maka, häkimet maka häzir hereket etmeli. Men size bir misal getireyim. Ine Medvedev'in topor näme etdi? Medvedev prezident Putin şunu wagtynça 5 ýyllyk kreslosyny bormany goýanma, şunun ýanynaky biznesmenler, işleyen adamlar, şoň komandasy Medvedew haýyş etdi. Bir goluň çek, bir ine gol çek, bolly Putin ýatýar, gün türme batýar, sen prezidentliği dowam edip Russiýanyň öňe gitdi. Şu netije geldi şol. Onsoň Putin onu eşitip eýdin beýden ýany aýdyp metan kömek etdim, metan galdyrdım. Ay bunu nime edip, zat edip allap ahir ittirmedi şonu. Ine kim bolup galdy? Medvedev. Ol her bir daş ýerlerde goýdy, ýani hökümetden daşrak ýerlerde alkaş bolup galdy. Sizem şu alkaş bolup galarsyňyz, özüňize etmedik işlerinde puşman edip häzir elinde rol waka. Häzir siz doğun garnaşa teretmeler siz Türkmenistanyň prezidenti, kanun bir kanun on tapagy ýok, häzirki nokotda siz Türkmenistany öňe gitmeli, galdyrmaly. Sizin şansınız var. Sizin şansınız Türkmenistany täze impuls berip, täze motivasiýa halky berip, Türkmenistany beýleki sivilizowan döwletlere goşurýar. Kakyňyz, Şammy, Pammy hiç kim edilmeli. Sizin şansınız berlimi? Sizin şansınız boldy, Ýewropada okudyňyz, Russiýada okudyňyz, Ýewropaň ýani hakyky durmuşyny gördüňiz. Türkmenistana edir Ýewropa aýyp bolmaz bolýan, ýöne kanunlaşdyryp bir beýleki döwletler hormat goýar ýaly edip bolar. Ine birinji eden ädimiňiz bir makbullyýat, bir gollyýat. Ine onuň bir topar gurumlary Türkmenistanyň bir topar ministrleri bilen gol çekdi diýmek, kontrol diýmek,
yankı Avrupa ve Amerika Birleşikleri yankı onun gurumları eyyam monitoring etmeleri ve rekomendasiya, konsultasiya etmeleri ve üstürk bilirler bizim yoldaşlarımız. Ol bir gowy yankı iş. Ine şu zatlar bolup gidýär. Şul Hacımrat bilen Şammy öz kellerine tehnik zahvat etjek bolýar. Perihvat diýen bu. Bizim daýymyz prezident boldugy derrew bir içeri işler ministri Hydyrowam tohum bilen gyrysýarlar. Serdaram yerine goýarlar. Öňkü biznesimizden mundan beter ösküler diýerler. Ine olaň maksatları. Yardımda bolsa Serdar'ın ayarları karşı görkezmesi çıktı. Onu bütün dünya ait geçti. Şu bütün dünyada yaratmak, esasen Avrupa'da şu zatları yaratmağına yine yegenler ve Gurbanulyň dogunlary kömek ettiler. Bir de malumatlar Avrupa'dan geldi. Yine sebebi ne yapmış şu ettiler. Sebebi Serdar'ın görkezmesi boyunca hem kosmetik salonlar, toy merkezler, dağıtlar birkilendi. Kontrolü alınıp birkilendi. Onun biznesi yaptı. Häzir Gurbanulyň gyz dogunlary, onun çağalary, Şamy pammy diýenden ýa-da Hacımradyň esas biznesiň biri ýa-da salonlar, bedek salonlar ýa-da ve toy üçin berilmeli ýa-da maşin bedek salonlary, bedek salonlar şoňa görä bir topar şoňa bagly biznesler gidip dur. Türkmenistanda hem ýerde, Marda, Aşgabatda, Levantda, Balkanda hem ýerde. Şu ýa baglap aldylar. Ine şulara durdulyp kömek edýär. Olar şol bedek salonlaryň ýa-da her hili zallaryň arendalaryny şol kontrakt boýunça berip goýýardy ardan bahadan. Bular şu ýerde toylar geçirdiýär, o ne diýär, bu ne diýär, käwagt arenda berýärler, şondan haýranýarlar. Şoň üçin olar durdulyp bolýar, durdulyp bilýär. Şammy bir gapdanda, Gurbany bir gapdanda Serdaryň oraya podдержкасы ýok. Şoň üçin Serdar ýaly ýigrenýär, urlýar. Şu ýaly. Ine toy bedek salonlary we kosmetik salonlary men häzir görkezdiň. Bu bir internetden tapsaň bolýar. Kän bir problema däl. Hemen size görkezdiň. Lütfen hormatly vatandaşlar, ine şuraya Türkmen Portal kanalyna ine siz görülersiniz şu ýerde. Hem salonlar bar. Şoň köpüsi Şamy, Hacımrat we ayal dogunyň çağalarynyň ýa-da gyýlarynyň salonlary bilen baglanşykly we şoň üstü bilen, şoň kryşasy bilen işlenýär. Ine bagly geçirseňiz derrew ucun tap bilýär. Serdar Berdimuhammedow baş prokuror iýberse, üstüne polisler, sülçüler sürse derrew hemme iýler tapylýar. Muňa ýa-da uly bir neme gerekler. Ine hormatly vatandaşlar, men size şu ýaly Türkmenistanyň içinde prezident Medipetiniň daşynda gizliň görüşleri görkezdi. Şu yegenleri, Gurbanyň yegenleri biznes edenlerine her ulgunda öz vekiller bar. Şu pul çöplüğe, kryşa bolýarlar, şu pul çöpler getirip başka servislere, hizmet servisleri edýärler. Ondan şular ýa-da boyun alýar, arxin bolay. Bar türmeler şunda, arxin bolay men jamadan. Olar tutulan arxin bol çıkarak dip, doğrudan käbirini çıkarýar, käbirini çıkarmak. Ine Serdar Berdimuhammedow. Şu tutulanlar näme şular amnistiýa düşýär, näme şular çäre bolanok, ýa bular agyr jenaýat işler edýärler. Şunu kontrollap bilýäňiz. Hormatly vatandaşlar, ine Türkmenistanda bir kançylyk döredýän Gurbanyň ýegenleri we dogunlary Gurbanyny ýene de prezidentliğe getirjek bolýar. Soňundan bolsa Gurbanyňdan ýoklajak bolýarlar. Bunyň esas many Serdar ýolundan aýyrmak. Serdar şol Gurbanyny we Gulnawat diýäniň Recep Nazar Rejepoň, ýa-da Şamy, Hacımrat o ýegenlerini we başga ýegenlerini inni Olum çağalaryň ýa-da bizneslerini Serdar böwet bolupdy.
Serdarın öz garnaşları var. Serdarın öz interesi var. Ne şol ikisani tohum, yani ikisani dürlü tarafa gidiyen tohum çakışıp başladı. Yani şonun esasında Serdar ayırmak bilen bolup durlar ýa-da. Gurbangulyň dogun garnaşy. Onun için Serdar'ı her daim prezident wezipetinden ayırmaklık. Şoň üçin prezidentlere Gurbangulyny getirip, sonun Gurbangulynyň ayırıp täze dinasiýa, yani Hacı Murat Recepow'un prezidentliği bilen bağlı Recepow'laryň dinasiýasyny kurjak bolýar. Türkmenistan'da prezident wezipetini almak için alıp barýan gizliň görüşleriň netijelerini biz tiz wagtdan görüyoruz. Bu görüşde kim yener? Serdar Berdimuhamedov mi? Ya da Gurbangulyň yegenleri? Onu diňe wagt görkezip, egerde Serdar Berdimuhamedov Gurbangulynyň adamlaryny hökümet kuruluşundan, wezipelerden ayırmasa, onunla elbette ol yeginler. Sebäbi ol ýeköri Gurbangulynyň garnaşlaryna garşy görüşmeli bolýar. Wagt görkezip kim yener? Ýa-da hormatly watandaşlar, şu öz kommentariýaňyzda kim yener? Gurbanguly ve onun garnaşlary, yegenleri, dogunlary mı? Ya Serdar Berdimuhamedov? Häzir gaty ýanky gyzykly üýtgeşik gizliň görüşler gidip dur. Näme sebäpli men bilemok, ýöne şu ýaly bir tohumyň içinde görüş gidip dur. Ünferin hormatly watandaşlar, türkmen halky gyrada kösenip ýanky ýurduny terk edip gitjek bolup ýör. Bular bolsa wezipe pullar bilen gyrlyşyp ýörler. Kim Türkmenistany köp talap bilerdi? Men Serdar Türkmenistan talya diýip aýdyp biljekler. Suutnama ýok. Ýöne Gurbanguly we onuň garnaşlary Türkmenistany allygyny talýanlar boýunça bir topar materiallar var. Serdar Berdimuhamedov öwemok. Olum bir kanun ýagdaýynda bir kanun prezident diýip hatap edýän. Ýöne şul hemme betbaşçylygyň içinde, hemme kezaplygyň içinde bir çorwa ataýlygy Serdar Berdimuhamedov. Ine hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi utarýan, siziň hemmeňize birinji bilen jan salyp arzu edýän bizim kanallarymyza ýazyň, birinji bolup maglumatlary alın. Şunuň bilen efirimi utarýan. Sağ olun hormatly watandaşlar.